Haylandırın zapçaşçı gımmat mı ya da ardan mı? Geçenki videoda in köp berilen soru. Häzir bakalat görýär. Sırazu in gymmat sadynyň bakasyny aýdaýyn. Motor korobkasy ortalama $1500 $2000 arasynda. Motor korobka biledir. Bugun biz Avtogund magazynyna 5 vilayatda yerler vardyr. Şu ýerde nomerlerini goýjak, arkaýyn jaňlaşyp. Ana oglanlar. Haylandırın kadow çäşdi. Şu ýerde aýtjak bakam, 5 vilayatda da şolur bakadyr. Şoň üçin Avtogund magazynyna töwde aýyp bilersiňiz. Ana gowzatlar alamda ve jap amortisatör goýamda 4235 manat. Primerna 22 milyon çykdy köne puldan. Kaýaby goýamyzda 6500 dollar. Primerna 32 milyon, 33 milyon. Ara tapaut 10 milyon oldu da kaýaby bilen jap goýamyzda. Dalyna gatnaýanlar üçin salny blogyň içi dolusu bar eken bä. Isteseňiz kaýaby goýun, isteseňiz jap goýun. Ikisem gow amortisatör bilýäňiz. Ýöne esaslar Optimus kalotkalar ulanyň we Green Hill ýaly. Inni haýsy maşynyň zapçasyny bakaladalyň ýazyn kommentariýada. Inniki videoda Highlander'ın detalyny we faralaryny bakaladar. Jana sag bolsun.